Bugün size gowtaýdalyk öňkü jumçuňy işläp başlady. Näde bir işe düzgün görmek üçin videony dogry görmegini maslahat berýän. Requiem Play Market'e girýärsiz, jumçuň ben diýip ýazýas. Ondan soň sizde şu ýerde obnowlenie diýip çykar. Obnowlenie etýäňiz we içinde düzeltme zatlar bar. İçine girýäňiz, ondan soň автолокation adyr. Şo ýerden 2 sany, şo ikinjisini saýlaýarys. Ondan soň şular ýaly näsazyk diýip çykarar. Bir iki safar basyp görüň. Ýöne täze obnowlenie gelenden soň işläp başlapdyr. Videony mekim görüp ýene de ulanar ýaly. Repost, like basmagy ýatdan çykarmaň. Ýene de şular ýaly videolar görmek isteseňiz akkauntuma podpisat edin. YouTube açıp dur meselesi, TikTok'um açça. Pabo, ne sanırım böyle.